وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ Hudaý aýtdy, men Luqmany hakim etdim diye. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ Luqmany men hakim etdim diye Hudaý Taala. Luqman dymara gelişikli adammışdyk da öyle. Om adamlaryň bir tower gülüşdirle, "O, Luqman hakim sen näet gelişiklimişdik" diýipdirle. O da hakim adam da. Siz maňa ulýaňyzmy ya? Men naqşa ulýaňyzmy ya? Naqqaş bolan Allaha ulýaňyzmy siz diýipdir. Men özüm mejeremek ki öz suratymy Allah berdi bir suraty diýipdir. Ma Allah berdi bir suraty diýipdir. Ine men evim maşym awdalajak, hamany bir erhiliň dawasy ya bir ahuny ıqtiraz etýän zady. Ahuny näme diýip ıqtiraz etmeli? Kıyamet gün Hudaýyň menen kepleşdi aýt. Näme beni şeýtdiň diýip Hudaýdan näme jogap eşdiň? Kur'an ma, din ma, hamana aýdýan zady şi, näme biz awdan evim maş geýmellermi? Näme biz şik puş bolmalylarmy? O biz hewet edýärsa, inşallah gurrun geljek ta. Biz hewet edýärsa, hoş diýip boljak, näme işgaly bar? Näme öýdüňizden bir zatlar aýdýaňyz? Ine şu wurrun hamana men şik puş boljak, arastagy maş geýjek, näme geýjek? Soňran bir hatda bar ya, onu men masxar etmäni durýar. Bir o masxar etmek, oýun etmek 10 mir bolsa 12 ýaşyndaky gyz oglan ya erkek oglan ne bolmaly? Hamana oglan bolýar, gülüşýärler, eherek etişýärler. 30-35 ýaşyndaky denany gözüniň gyýygy bilen onu özü diýip onu gülüşüp masxar etmeli. Hudaýa näme jogap berjek kan? Egin maşyň äfeti bolup barýar. Egin maşyň men özüme ýetişjek, men ya biriň öýüne barsa da şeýle